Bu dünyada ütkeşik bir näse birbirinden tapawutly haýwanlar bar. Biraz wagtdan görseňiz bu videodaky jandarlar beýlik görýän jandarlaryňyza meňden ok. Alymlar tarapyndan tapawutlandyrylan haýwanlaryň toparyna girmeýärler. Bular gaty korkunç we iýmendirji. Gelin onda videomuza geçelim. Bu video gündoğur Ýewropada bolan Romaniýada dins alşa gelen bir Amerikaly bir adamyň haýwanat bagyny gezeriniz etip ýören wagtynda çekildi. Okay, so I'm in this really crappy zoo in Agnes, Romania. They got this really weird creature caged up. It looks like some sort of deformed human. I'm gonna try to use some footage of it. Nu l-ați să nu dați să nu te apucă. Vezi că e plin de sânge? Da, cine știe, da. Până omoare din ce-o fi făcut. Poftim? Oare din ce-o fi rău? Și-a dorit. Pleacă, du-te și lasă-le. Fii de femei, fii bărbat. De-aia nu mai unde să ne ferim de el. Hei, opreți telefonul! Opreți telefonul! Adam videosunda haýwanat bagynda korkunç bir jandaryň bardygyny aýtyp geçýär. Ol korkunç jandary görkezmäge gidýär. Haýwanlar saklanýan ýerde duran bu jandar hiç bir haýwana meňdemeýär. Bu adamlara garşy topulýan ýaly görünýär. Haýwanat bagynyň bir işgäri ol adamyň kamera çekýän duýanlarynda kamera çekmeginiň gadagandygyny we çeken videolaryň ýok etmegini aýdýarlar. Emma adam nähili bolsa da videonun bu görünüşini saklap bilmegi başardyr. Bu videodan sonra bu haýwanat bagyny ýokary wezipeler tarapyndan ýapylypdyr we asylmas gadagan edilipdir. Men bu videonun hakykydygyna inanýarmyn. Hei, opreți telefonul! Opreți telefonul! Sizin pikirinizçe bu jandar hakykatmy? Emma hakykat bolsa näme bolup biler? Bu videolar Singapurda bir kafede gizlin kameralar tarapyndan çekildi. Kafeye gelen müşteriler ütkeşik bir wakanyň üstünden duş geldiler. Öz-özünden oturuş ýeri ýykylýar. Emma esasanam oturucu üns berip duran müşterileriň arkasyndan geçen kiçik çaga meňdeýän zat. Şol ýerden geçen zatyň hakykatdan bir çaga dagyny pikir etip bilersiňiz. Ýönde kafeniň işgärleri bu gizlin kameranyň gize 3 teori çekilendigini we kafede hiç gizli çaganyň ýokdugyny aýdýarlar. We bu video bir telewizor programmasynda köp agdalyp geçildi. Bring you a new video that is going to prove the existence of ghosts, but this time with a twist. Köp wakanyň sirrini sözen bu programa bu videonyň sirrini söz bilmedi. We bu programa 3 bölüm boýunça bu wakany sözmäge çalışdylar. Emma başarmadylar. It was a video with a twist. Should I start praying now? This is Kato, Singapore. The reason I know it is one of my mates opened this bar and run. Sizin bu video hakkındaky pikirleriňiz näme? Kommentariýa ýazyň. You think there is a ghost in a bar? Done. Bu videonu çeken kimem bolsa, bu zatlary görende derrew telefony kamera alypdyr.
Köp adamlar bu hayvanları henüz görülmedik canlı alıp kirse de bu hayvanlar bir näçe ýerde görülipdir. Bular balyklaryň bir görnüşleridir. Bu görnüşli balyklar kurak ýerde 3 günne şeýle ýaşap bilýärler. Yüzüşlerini ayak ýaly ulanyp kurak ýerde ýörep bilýärler. 追拿着球饼，耶，胜利了！ Bu jandarlar Aziýa degişli käbir döwletlerde iýilýär. Ukrainanyň Kiev şäherinde köprü gözelligini video çekip ýören adam duýman durka kameranyň öňüne gorkunç bir jandar ýüre çykýar. Bu gorkunç jandar emekleýän bir adama meňdeýär. Men bu jandara maýmundyr diýip pikir edýärin. Sebäbi elleri bir adama garaganda uzyn görünýär. Esasan-da şeýle köprüň aşagynda hereket etip biljek bir janly bar bolsa, ola maýmundyr. Emma meniň bu pikirimi şaşyran bir hakykat bar. Ukrainada şu wagt içinde maýmunlaryň hiç bir görnüşi de çykarylmady. Siziň pikiriňizçe gorkunç jandar näme bolupdylar? Şunun bilen bugünkü videomuzy tamamlaýarys. Dostlar, şular ýaly gorky videolaryny köp goýmamy isleýän bolsaňyz, video like basyp kanaly agza bolup bilersiňiz. Endiki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.